Gepleyer Azatlyk Radiosi. Habarlar günnäligini halkara temasy bilen dowam etdirýär. Birleşen Ştatlaryň Aşgabatdaky we Daşkentdäki ilçhanalary Tewitdäki dartgynlyklaryň ýokarlanmagy bilen baglykda Amerikan raýatlarynyň ählisine hüşgär bolmak maslahatyny berýär. Abbasanyň Daşkentdäki ilçhanasynyň beýanatyny daşary ýurtlara syýahat edýän Amerikanlaryň hüşgär bolmagy bilen birlikde köp adamly we 3 milionly ýerlerden, hususan daşary ýurtlardan çekerek durmak, kän gözilmezlik maslahat berilýär. İlçhana Tewitdäki dartgynlyklaryň ýokarlanmagy diýenine nämen gözeňinde tutýanlygyny anyklaşdyrmaýar. Bu hüşgärlik duýduruşy Gazagystanyň uzak wagtlyk prezident Nursultan Nazarbaýewiň işden çekilmeginiň iýi süredýän ýynjylyksyzlygy, Kazak aktivistleriniň adalatly we azat saýlawlar baradaky çağırışlarynyň tutsaglyk çäreleri bilen garşylanýan wagtyna gawat geldi. Şu aralykda Birleşen Ştatlar bilen Eýranyň arasyndaky gatnaşyklaryň Washington 2015-nji ýylda Eýran bilen dünýä döwletleriniň arasynda baglaşylan ýadar alalaşygynyň çykaly bäri geçen bir ýylyň içinde barha dartgynlaşanlygy bellenilýär. Eýran 8-nji maýda Abbasanyň ýadar alalaşygynyň çekilmeginiň bir ýyllygyna gawat dünýä döwletleri bilen baglaşan ýadar şertnama satyndaky borçnamalaryny kemeltjekdigini, ýokary derejede uran waýlaşdyrmagy başlajakdygyny aýdyp çykyş etdi. Washington bu beýanaty ýakyn gününe görä harby gämi we bombalaýjy sorlary iýermek bilen jogap berdi. Şu aralykda Abbasanyň Bagdaddaky ilçhanasy döwlet departamentiniň Eýran bilen aradaky dartgynlyklaryň ýokarlanmagynyň arasynda adatdan nasary hökümet işgärleri bolmadyklaryň ählisiniň Iragy terk etmegini buýranlygyny aýtdy. Adatlyň Telegram sosial ulgamynyň sahypasyna ýazylaň. Bizi gözle bölümine Adatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňiziň gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris. Ýewropa Komissiýasy Merkezi Aziýada ýerleşýän öňkü Sowet respublikalaryna degişli täze strategiýa kabul etdi. Komissiýa täze strategiýany gatnaşyklary ösdürmäge höwesli hemde ukyply Merkezi Aziýa ýurtlary bilen has güýçlü döwrewap hemde hiç kimi daşda galdyrmaýan hyzmatdaşlygy adlandyrýar. 16 sahypalyk dokument Ýewrokomissiýanyň üstümizdäki ýyllarda Merkezi Aziýadaky öňkü Sowet respublikalary bolan Gazagystan, Kyrgyzstan, Täjikistan, Türkmenistan we Özbegistan bilen hyzmatdaşlygyň esasy temalaryny öz üçin alýar. Täze strategiýa adam hukuklary we raýat jemgyýetine goldawy hem öz üçin alýar. Azatlyk Radiosu 15-nji maýda Merkezi Aziýa boýunça ekspert Bruce Pannier täze strategiýanyň taraplaryň arasyndaky özara bähbitleri goşundy baradaky sorag bilen ýüzlendi. Onuň sözlerine görä täze strategiýa her bir Merkezi Aziýa ýurdunyň individual saýlap bolan ýollaryny ikrar edýär. Individually, the new strategy also recognizes the fact that Central Asian states have all gone in their own separate directions. Täze strategiýa hem sewit derejesinde hem her bir Merkezi Aziýa ýurdunyň aýratyn zerurlyklary göz öňünde tutulup planlaşdyryldy. Bu strategiýa diňe Ýewropa Birleşiginiň ýa-da Ýewropa Komissiýasynyň düzen strategiýasy diýip bolmaz. Ol işlenip düzelenne iki tarafa da geňeşildi diýip Pannier aýtdy. And they're consulting on both sides too. This is not purely European Union or European Commission strategy. Täze strategiýa transkazar gazy geçiricisini durmuşa geçirmek üçin Ýewropa Birleşiginiň hemde Türkmenistanyň ýokary derejeli resmiýetleriniň arasynda duşuşuklary geçirmegi maksat edilýär. Türkmenistan bilen Ýewropa Birleşiginiň arasyna 1998-nji ýylda partnerçilik we hyzmatdaşlyk şertnamasyna gol çekildi. Ýöne bu dokumenti Ýewropanyň parlamenti şol sanyna birleşigi agza ýurtlaryň parlamentleri tasdiklamany gelýär. Şeýle şertlerde täze strategiýany durmuşa geçirmek näme derejede mümkin? There would have to be changes from the Turkmen side. The reason it hasn't been ratified is because there has not been. Türkmenistan tarapdan üýtgeşikler bolmalydy. Bu dokumentiň parlamentlerde tasdiklanylmaýanlygynyň sebäbi Ýewropa Birleşiginiň gozgan temalary boýunça Türkmenistana uly öňe düşükler gazanylmady. Meniň şahsy pikirim bolmasy şeýle mükadiyär, ýagny Ýewropa Birleşiginiň hem garaşýan zatlary bar, Türkmenistanyň hem tamasy bar. Ýöne Ýewropa Birleşiginiň hiç sada derek bir zat hödürlemeginiň manysy ýok diýip Pannier aýtdy. No reason for the European Union to give Turkmenistan something for nothing. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azatxabar.com.
Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günnälik gepleşigimizi dowam etdirýäris. Mikrofonuňda siz bilen men Sehra. Şu gün 15-nji maýda yerli wagt bilen saat 10:30 töwereg paýtagt Aşgabatda güýçli ýel turup soňra ýagyş ýagdy. Munyň netijesinde paýtagtyň köçelerindäki wagtlaryň gurnalan käbir sowda nukatlary we seýilgählerdäki agaçlar ýumruldy. Töweley 5 minut töwereg dowam etdi. Şol aralykda güýçli ýel köçäniň urundaky käbir wagtlaryň dukanlary, agaçlary ýumurdy. Yerli wagt bilen saat 16:00 töwereg ýagyş hem diňdi diýip howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli anonim şertde maglumat beren Aşgabatly habarçy 15-nji maýda gurrun berdi. Onuň sözlerine görä ýagyş diňenden soň häzirki wagt ýagyşyň netijelerini arasalamak işleri dowam edýär we bu çärede esasy agram Türkmenistanyň Jemaat Hojalygy Ministrligine degişli edaralaryň işgärleriniň aýratynda aýallaryň üstüne düşýär. Aýallar iki eli bilen ýagyş suwlaryny ýoluň gyrasynda ösýän otuň üstüne tarap serip ýerler. Sebäbi bu ýer ýoldan beýikde ýerleşýär. Türkmenistanyň Içeri işler Ministrliginiň öňünde onlarça eseriň ministrligiň töwerek daşyna ýüşen ýagyş suwlaryny süpürýän pursadyny görse bolýar diýip habarçy ýumrulan agaçlaryň şäheri hapalandygyny hem aýtdy. Şeýle dol ýagyş suwlarynyň üýşmegi netijesinde yer asty geçelgelerde hereketin kynlaşandygyny hem bellep şeýle diýdi. Adamlar yer asty geçelgelerinden aýagynyň ucundan ýöräp geçýärler. Awtobuslara münmek we olardan düşmek hem kynlaşdy. Sebäbi awtobus duralarynyň töwereginde hem ýagyş suwlary üýşdi diýip habarçy belledi. Türkmenistanda indi mart aýynyň ortalaryndan bäri Balkan, Mary we Ahal welaýatlarynda şeýle-de Aşgabat şäherinde çawaly ýagyşlar we güýçli tupan wagtyl dowam edýär. Munyň netijesinde agdalýan welaýatlaryň ençeme Owadyr etrawyna we Aşgabat şäherine sil suwlary gelip köçelere, ýaşaýyş jaýlaryna we ýerdeminlere ziýan ýetirdi. Aşgabatda 19 aprelde ýagan güýçli ýagyşyň netijesinde şäheriň merkezi köçelerinde jaýryklar we oýuklar emele gelipdi. Resmi medeniýet silin gelmegi, çawaly ýagyşlar we onuň netijeleri barada hiç ýyly maglumat bermän gelýär. Türkmenistan'dan Azatlyk Radiosunyň azathabar.com websaytyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzeläp durmagy unutmaň.